Gepleyen Azadlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşigimiziň bir ay mundan odal efiri berilen sany Türkmenistanyň syýasy we jemgyýetçilik giňişligine ýöň bolup barýanyny gaýdylýan islam meýillerini nazar aýlamagy synanşdy. Bu gepleşigiň giň okuyucu we dinleyici köpçüligi tarapyndan okulanlygyny we dinlenenligini nazarda tutup dünýä türkmenleriniň nowatda aksany ýene bir gezek bu tema nazar aýlaýar. Tödümiziň başyna bu tema boýunça has giňişligiň maglumat edilmek üçin 10-njy ýylda efire berilen Türkmen elitası islama gucak açýarmy atly gepleşigimizi dinlemegi maslahat berýäris. Ýa-da bu gepleşik mart aýynda Türkmenistanyň prezidenti wezifesine girişen Serdar Berdimuhammedowyň ilkinji daşary ýurt saparlaryny Mekke we Medine şäherlerine ziyaret bilen başlamagy, mukaddes Oraza aýyna ýüzlerçe bendiniň günäsini geçmegi hemde ýurdun her welaýatyna täze mesçitleriň gurulşygyna ruhsat bermegi ýaly islam dini bilen bagly kabul eden kararlaryny seljermäge synanşdy. Şeýle bu gepleşik ýurdun öňkü döwlet ýolbaşçylarynyň islam dinine çemeleşmelerine gysga nazar aýlady. Türkmenistanyň döwlet mitbugy ferişteleri döwlet başçylarynyň dini bilen iltişikli kabul edýän başlangyçlaryny we geçirýän şäherlerini, şol sanly toý sadakalaryny, ata-babalardan gelýän gadymy däpde surlary gorap saklamak tagallalary bilen düşündirmäge synanşýar. Dünýä türkmenleriniň bu sany din azatlygy boýunça aýratyn alada döredýän ýurtlaryň sanyny bolan Türkmenistanyň syýasy we jemgyýetçilik giňişligine barha ýöň bolup barýanyny gaýdylýan islam meýillerini ýene bir gezek nazar aýlaýar. Biz mümkin bolan şeýle meýilleriň töweregine soraglary jogap gözläp Pragada ýaşaýan türkmen ýazyjysy we syýynçy Hudaýberdi Halyny gepleşigimize çağırdyk. Hudaýberdi Ameýaly Morşiýaly dünýä türkmenleriniň geçen sanlarynyň biri Türkmen elitasy islama gucak açýarmy adlandyryldy we bu gepleşik Türkmenistanyň syýasy we jemgyýetçilik giňişligine islamyň roluny nazar aýlamagy synanşdy. Biz bu tema boýunça ýene bir gepleşik taýýarlamagy makul hasapdyk. Sözümiň başyna sizden şu soraga gysgaça jogap haýyş etsek, siziň pikiriňizçe Türkmen elitasy soňky ýyllarda islama has giň gucak açýarmy? Eger şeýle bolsa, siz şeýle meýilleri nähili misallar bilen esaslandyryp bilersiňiz? Indi bu ýerde iki sany ýagdaýy göz öňünde tutmak gerek-de. Ol bilen din, islam dini ýa Hristiýan ýa-da Ýahudi bolsun, başga bir din bolsun, din köp ýagdaýda bir däp boýunça geçýär. Meselem bir öýde bir adam haýsy dine inanýan bolsa, şoň çağalary da şo dine inanagy bolýar-da, ýagny bir terbiýe bilen geçýär-de. Dünýäde meselem aýdal aýratyn bir saýlanan din ýok, bir gowy. Hemme adam şol bir dine, şol bir akma ynmaya, ýagny adamlaryň arasynda dürli saýlawlar bar. Şu babatda türkmenler islam dinine uýýarlar, islam dininiň sünni mezhebine uýýarlar. Biz Imam Agzamy Hanafiýny öz imamymyz hasap edýär, ilkinji imamlaryň biri. Şu babatdan alanynda Türkmenistan musulman döwleti bolup durýar. Türkmenistanyň çäginde ýaşaýan adamlaryň aglaby köplügi şol dine inanýar, şoň bilen sünni mezhebini ýöredýärler. Şu babatda bizim ýolbaşçylarymyzyň ýa-da türkmen elitasynyň bir islama ýakyn etmegi ýa-da bolmasa şoňa aýratyn üns bermegi beýle bir kadadan çykyn däl. Ýagny bir akmyň tersine däl-de, eýsem şo milletiň islegine, milletiň göwnüne laýyk gelýär diýip pikir edýän. Bilişimiz ýaly Abaşanyň döwlet departamenti soňky bir näçe ýyl bäri Türkmenistany din azatlygy boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanyna saklap gelýär. Şeýle aladalaryň fonuny türkmen döwlet ýolbaşçylarynyň din meýillerine nähili garamaly? Indi şol ýene de diniň dürli uğurlaryny seretsek, din demokratik häsiýetli, ýagny ýokman bir uğra bir mezhebe gulluk etmeli diýilen bir düzgün yok. Bunu adamların özleri saýlaýarlar. Adamlar öz göwnüne, öz ýüregine laýyklykda saýlaýarlar. Şol bir uğry makul bilýärler. Şu babatda Türkmenistan adamlary şeklendirýär. Türkmenistan diňe bir uğur bolmaly diýär. Diňe bir uğrada hyzmat etmeli diýär. Beýleki uğurlary ret edýär. Beýleki uğurlara garşy gitýär, hatda beýleki uğurlara goşulýan adamlary ýyzarlya, olary cezalandyrýar. Men pikirimçe şu elbetde adalatly däl. Bunu adamlaryň özüne goýmaly. Sebebi bir aýry uğurlar bolaýmasa, galan uğurlarda dinine beýle bir yaramazlyk ýok. Mesela aydaly Hristiyan dinini kabul edýär ýa-da başga bir dini aydaly
Buddizmi kabul ediyor, goy etsin. O taýda da bir ütweşik bir hökümete garşy ýa-da millete garşy ideýa ýok. Eger şol ýok bolsa, onu adamlar gysmaly däl. Emma Türkmenistan bunu göz öňünde tutanok, hökman şu uğur bolmaly, sünni bolmaly, sünniň imam agdamyň meske bolmaly, şondan çykmaly däl diýilen bir ýörelge erýärler. Bir elbetde adamlary gaty çäklendirýär. Sinçiler Türkmenistanyň döwlet ýolbaşçylarynyň türkmençiligi esaslanýan ýa-da türkmençilige çapraz gelmeýän islam ýoluny hoş meýilli garaýanlyklaryny aýdýarlar. Siz ençe meýilleriň dowamyny türkmençiligi we dinleri şol sany islam dinini öwrenen ýazyjy we sinçi hökmüni islam ýolunyň türkmençiligi ýa-da türkmençiligiň islamy çapraz gelýän taraplaryna duş geldiňizmi? Yok, bir yerde beýle bir çaprazlyk ýok. Ol türkmençilik, meselem türkmençiligi däp desur diýip aýdyp bolar. Meselem türkmeniň öz ýöre däpleri we desurlary bar. Şol hem oň bilen baglanyşykda dini desurlar. Indi bir yerde iki uğur emele gelýär. Ýagny däp desur hem dini uğur. Bir yerde bir düýpli çaprazlyk ýok. Näme üçindir türkmen halkynyň däpleri aňyrdan gelýän desurlary dini kadalara da laýyk gelýär. Bir azda känne tapawut bar. Ýöne ol tapawuty aýyrmak mümkün däl diýip hasap edýän. Sebebi milletiň aňyna, milletiň pikir garaýşyna şeýle bir berk kökadan uğurlar bar. Olar hiç aýrylmaýarlar. Meselem bu ot parazlyk alyp göreli ýa-da buddizm alyp göreli. Ine berkisi ot parazlyk. Şol bir wagtlar ot parazlyk bolupdyr. Şol däpler şuna çenli de saklanyp gelipdir. Şol ot parazlykdan galyn däpler şuň gününe de bar. İslam elbette sünni mezhebi kän bir yerli şertlere garşy gitmeýär. Ýagny şunu etmeli däl diýip bir görkezme bermeýär. Şoň üçin meniň pikirimçe yerli şertleri de däp desuru da islamy da ýagny dini garaýşy da bilelikde alyp gidip bolar. Ýöne bir kada laýıklykda, bir düzgün laýıklykda, bir belli bir şertde alyp gitmek mümkün diýen. Olary bir-birine garşy goýmagyň geregi ýok hasap edýän. Türkmenistanyň islamdan başga dinlere eýerýän adamlara garşy ýaňsyňyň belläkeçiňiz ýaly häkimetler tarapyndan amala asyrylýan ýekirmeleriň saklanyp galýanyny barada maglumatlar bar. Haýsydyr bir diniň götereglenmegi, haýsydyr bir ýurtda beýleki dini adyklaryň wekillerine nähili täsir edýär siziň pikiриňizçe? Elbet täsir edýär. Elbet täsir edýär. Meselem men belli bir derejede mukaddes kitap Tewraty terjime etmek işine gatnaşdym. Bir redaktor hökmünde, maslahatçy hökmünde şonu şol beýleki dine uýanlar bilen işleşmeli boldum. Käbiri gıyaser edýär. Sen musulman, näme üçin musulman boldun ýa-da musulman bolanyňa sen gynanmaýarmy diýen ýarrak sözler aýdýarlar. Ýöne bir zada düşünmek gerek. Etnograf alymlaryň arasynda bir gowy düşünje bar. Olar aýdýar, bir dini bilýän adam başga hiç bir dini bilýän däldir diýär. Bir medeniýeti bilýän adam başga hiç bir medeniýeti bilýän däldir diýär. Şonuň üçin adamyň göz ýetimi bir neme giň bolmaly, beýlekileriň hakyna, beýlekileriň ynançyna, beýlekileriň pikir edýän uğurlaryna garşy durmaly däl. Olar hökman seniň göwnüňdäki ýaly bolmaly däl. Ýöne şeýle garaýş bar. Şonu men elbetde köp ýerde duýýan. Özümi men musulman hasap edýän, sünni mezhebinden hasap edýän, Allah kabul etse. Şonuň üçin käbir gysylmalaryň bardygyny duýýan. Ýöne şunu sen etme diýen adam ýok maňa. Meselem namaz okujak bolsam ýa orada tutjak bolsam maňa garşy çykýan adam ýok. Bilişimiz ýaly Türkmenistanyň ilatynyň agramly bölegi islamyň sünni ynanjyna eýerýär hasaplanýar. Ýani sen belläp geçdiňiz. Siziň pikiriňizçe Türkmenistanyň amal edilýän islam kadrlary Arap ýurtlaryna amal edilýän islam kadrlarynyň göz başalýarmy ýa-da asyrlaryň dowamyny türki halklaryň özleşdiren türki islam ýörelgelerinden ugralýarmy? Elbetde islamyň göz başy bir ýöne dürli döwürlerde, dürli sebetlerde dine yerli uwuşkun çaýmaga synanyşlan bolmagy mümkin. Meselem taryhy seýresek türkmen medeniýeti Hoca Ahmet Yasawy ýaly gelip çykyş boýunça türki halklardan bolan din alymlarynyň wagyzlaryna has köp urun berýän ýaly bolup görünýär. Şu ýagdaý size nähili pikirler edýär? Elbette şol dindarlar ýagdaýy şeýle düşündirýärler. Dinde uly imamlar bolýar. Sebebi diniň kada kanunlaryny, diniň baş kitaby bolan
Kur'an-ı Kerim'i biz İslam dinini alsak, ähli adam okap özleştirip bilmeýär. Onu ayrı alim adamlar okumaly, özleşdirmeli, hem beýlik adamlara onu düşündirmeli. Ya da beýlik adamlarda şol Kur'an-ı Kerim barada nähilidir bir soru ýüze çyksa, şoňa jogap bermeli, şonu düşündirmeli. Şu babatda biz Hanafa mezhebine uyýas, biziň aramyzda ona Imam Agzam diýerler. Imam Agzam diýmek ýokary imam diýmek, ol ilkinji imamlaryň biri. Soňky dören akymlar Hanafany beýle bir sowatly imam hasap etmeýärler. Onu tanqid edýän uğurlar bar. Meselem bahaýlar tanqid edýärler onu. Ýöne biz şol akymy eýerýäs. Şonuň üçin häzirki Türkmenistandaky ýöreýän islam kadalary Arabistandaky ýa-da Arap döwletlerindäki barýan kadalara beýle bir laýyk gelenok. Arasynda tapawut bar. Şonuň bilen birlikde biziň saýlan uğrumuz yerli däplere de aýratyn ünüs berýär. Şu uğurda bir möhüm wady bellemek gerek. Biziň dini alimlerimiz, dini mollalar köp ýagdaýda Buhara medreselerinde okapdyrlar. Buharada enşeme dini medreseler bar eken. Şolardan biri Mir Emir diýen medrese uruş ýyllaryna da Staliniň iň gazaply döwründe de ýapylmandyr. Mudama açyk bolupdyr, işläpdir. Şol medresede bilim alan adamlar aram dindarlar bolupdyrlar. Olar radikal bolmandyrlar. Olar yerli däplere ýa-da yerli inançlara garşy gidiji bolmandyrlar. Ören aram şeýle bir geçirimlik hem giň göwürmli bolupdyrlar. Şonuň üçin biziň ýaşlylarymyz Buhara medreselerinden bilim almagy ündäpdirler. Şonuň bilen birlikde Ahmet Ýasawuda uladam, eger biz Magtumula sarpa goýan bolsak, Magtumulyny dinleýän bolsak, ol Mekke'de Muhammed Türkistanyna Hoca Ahmet diye ya da Türkistanyna Hoca Ahmet onun adı yitip barmış diye. Şonun ideýalarynyň bir neme üçýänligine Magtumuluda gynanç bar. Şol adamlar, şol Hoca Ahmet ýaly adamlar ya da Bahaweddin Nakşibendi ýaly adamlar İslamyň bizim şertlerimizde, ýagny Merkez Aziýanyň şertlerine laýyk gelýän uğurlaryny ündäpdirler. Şol uğurlar boýunça gitmegi dogry tapypdyrlar. Bizim şolaryň öňe süren ideýalaryna uyýas. Bu daýrda iň soňky sorum, siziň pikiriňizçe Türkmen jemgyýeti we Türkmen hökümeti däp bolmadyk, radikal ýa-da ekstremist islam howpuna garşy nä derejede taýýarlykly? Muňa taýýarlyk bardyr diýip pikir edemok. Türkmenistanyň hökümetiniň häzirki görýän taýýarlygy diňe çäre görmek. Çäre görýärler. Awa sen ekstremist bolma, sen wahabi bolma, sen beýlik bir uğra geçmedip diňe şonu ýazarlamak, şonu şol inançy uýan adamlar saklamak, hatda gerek bolsa olary türme oturtmak bilen çäre görýärler. Başga bir çäre ýok. Ýöne meniň pikirimçe şol din akymlar düşündirilse, aýdylsa, aýratynam şu öň belli geçişimiz ýaly Hoca Ahmet Ýasawynyň hikmetleri öwrenilse, şoň bilen birlikde Buhara medreselerindäki berilýän taglimatyň ugry öwredilse, sopallaýaryň ideýalary öwredilse, onu şol insan radikal bolmaz diýip pikir edýän, bunu şol adam düşünjeli bolar, öz garaýşy bilen, öz dünýä garaýşy bilen öz uğruny saýlap alar. Gynansa bizde şeýle düşünjeler ýok. Şol mektepler gowy düşündirilmeýär, şol mektepler baradaky edebiýatlar aýan edilen ok. Şoňa görä de beýlik uğurlara ýykyn edýän ýaşlar ýüze çykýar, hem şol beýlik uğurlar, radikal uğurlar dogrudur diýip pikir edýärler. Muňa başaryp bolsa sowatly çemeleşmek gerek, düşündiriş ýol bilen, aýtmak ýol bilen, öwretmek ýol bilen dini ýola düşünleri bir ähli adamlara bir sabırly bolar ýaly, hemmelere insan perwer göz bilen sereder ýaly derejede çerýelep ýetişdirmek gerek. Hormatly dinleýijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany hem tamam boldy. Ýene-de efir torkunlaryna duşuşýança hoş tag boluň.